elinden ayrılmagyna garşy çykmaga synaşan Lukman Türkmenistana tutsag edildi. Ýewropa parlamentine Hursanay Ismatullaýewanyň taryhy ara alınıp maslahatlaşylandan soň häkimetleriň ara almagy. 16 iýulda Türkmenistanda polisiýa moderatorlyk mejlisinde bir günüň Ýewropanyň parlamentine adalatsız işden çykarylmagy barada maslahat edilen Lukmany tutsag etdi. Hursanay Ismatullaýewa 2017-nji ýylda işden kowulmadyndan öň Aşgabat şäheriniň golaýyndaky perinatal merkezde Lukman bolup işledi. Şondan bäri işini dikeltmäge synanýardy. Ýöne aýdyşlaryna görä adalatsızlygyň diwaryndan geçip bilmejekdigi aýdylýardy. Düýbi Gollandiýada ýerleşýän garaşsyz habar çeşmesi Türkmen News 10 töweregi polisiýa işgäri Ismatullaýewany telefonlary we ofis enjamlary bilen birlikde öýünden alyp gidendigi barada habar berdi. Şondan bäri 4 gün geçdi-de onuň nirededigi ýa-da tutsag edilmeginiň sebäpleri barada resmi maglumat ýok. Häkimetleriň tutsag edilmek hakykatyny ikrar edip bilmeýän ýa-da Ismatullaýewanyň nirededigini gizlemäge synanşan ýagdaýynda onuň tutsag edilmegi mejburi ýitirim bolar we halkara hukugyny bu agyr jenaýet hasaplanýar. Ismatullaýewanyň tutsag edilmegi gaty aladalandyrjy. Dünýädäki iň repressiw reformlaryň biri Türkmenistanda össi. Häkimetler haýsydyr bir tanqidlara ýol bermeýärler we umumy korrupsiýa, adalatsızlyk we başarnyksyzlyk faktlaryny köpçülige ýetirýän ýa-da görkezýänleri türme iberýärler. Onlar çağda mejburi ýitirim bolmagyň pidasy boldy. Türmelerde iz galmady. 15 ýyldan gowrak wagt bäri käbirleriň maşgalalaryndan hiç ýyly maglumat ýok. Hatta yakınlarının diridigini ýa-da ýokdugyny bilen oklar. Kanunçylygyň ýagdaýy hem gowy ýagdaý däl. Türkmenistana adalaty gazanmak diýsen kyn we muňa mysallaryň biri işinden boşadylmagynyň bir kanunlygyny suwut etmek üçin 4 ýyl bäri synanýan Ýewropanyň parlamenti tarapyndan bu meselede ara alınıp maslahatlaşylan Ismatullaýewanyň hekaýasy bolmalydy. Ismatullaýewanyň tutsag edilen pursady we häkimetleriň ozalky tejribesi, döwletiň öz hekaýasynyň halkara forumda ara alınıp maslahatlaşylmagyna ýol berendigi üçin ondan ara alýandygyna şüphe döredýär. Şeýlelik bilen häkimetler sürgündäki türkmen adam hukuklaryny goraýjylar bilen hukuk bozulmalaryny köpçülige ýaýratmak ýa-da ara alınıp maslahatlaşmak bilen baglanyşykly bolup biljek zatlary görkezip beýle kiraýetlara da sapak bermek isleýärler. Beýleki tarapdan aktivistlere näme görkezmelidigini meselesini köpçülige ýetirýär. Ismatullaýewa tutsaglykda saklanýan her minutda gynamalara, zulüm edilmegine ýa-da etmedik käbir jenaýatlaryny boyun almaga mejbur edilmek howpy barha artýar. Ýakynda Türkmenistan bilen adam hukuklary barada gepleşip geçiren Ýewropanyň bileleşigi edaranyň diwarlarynda adam hukuklaryny ara alyp maslahatlaşanlar üçin açaçan ar alınýandygyna göz yummaly däller. Brüssel Ismatullaýewanyň gyska wagtda boşadylmagyny talap etmeli.